Arak içen adamlar kavrlarından koforlar, yürekleri, gözleri kör bolup, dişleri öküzün şahlary ýalak bolup, dodokları sallanıp, gursoklarına düşer. Dilleri sallanıp, garlaryna, üýlüklaryna düşer. Nejasatlary ağızlarından dökülür. Şol wagtda Hudaý Taalanyň jarşysy gygyrar. Haula'illezine kanu yashrabunal khamra. Yani şu bet şekille bet turatda öwürlenler arak içip piyan bolýan adamlar diýip aýdar. Fahada jazaohum ve masiruhum ilen nar. Şum suratda bolup gopmoklary awwalin ahirin adamlaryň arasynda şeýle ırsuwa bir awry bolmoklygy, olary bir awry etmeklikden şüri, awryny almadan şüri, mundan soramda bulan barzak ýeri otdur, cehennemdir diýip aýtjaklar. Pes şeýle arak içmeklikde şeýle uluhan günäler we dogullar. Haýsy bir adam arak içde öwünçäk bilen Arafat meýdanyna awwalin ahirin baştan täsoňa barýança geçen adamlaryň arasynda Hudaý Taala olary bir awry etjek. Olaň dişleri öküzüň şahlary ýanak ağızlarından çykyp şeýle dodoklar sallanyp gursoklaryna düşjek, dilleri sallanyp şeýle üýlüklaryna düşjek, garlaryna düşjek. Hatda içindäki nejasatlar içinden pürüküp ağzından çykyp üstüne başyna dökülüp durjak. Şeýle bir awry boljak. Ondan soňra bulary cehennemiň gyzgyn oduny, cehennemiň içindäki ilanlar itjallan öwüne okulyjaklar edil musulman dogullar. Hatta Kur'an-ı Kerim'de Hudaý Tebarek ve Taala aýtýar: "Euzubillahimineşşeytanirracim. Yes'alunaka anil hamri vel meysiri kul fihima ismun kebir." Ey Habibim, ey Resulüm, senden arakdan sorarlar, senden gumar oýnamakdan sorarlar. Sen aýt, şuloň ikisinde heýwire uluhan günä badyr diýdi aýt. Pes şeýle arak içmeklikde uluhan günä ba edil musulman dogullar. Arak içmeklik tamamy günäleriň enesi. Ondan saýyn Peýgamber aleyhissalatu vesselam hadis-i şerifde fermaýşyp aýtýar: "El-hamru ummul haba'is." Yani arak içmeklik tamamy günäleriň enesidir diye. Bir eneden şumal ferzent doğuyor, oğlan uşak doğuyor. Arak içde de bir adam, şol arak içýän adamdan beýleki günälerde sadyr boljak, beýleki günälerde şondan doğjak, enwa aqsam telekelikler şondan doğjak dogullar. Ondan saýym Peýgamber aleyhissalam ýene bir hadis-i şerifde fermaýşyp aýtýar: "İçtenibul hamra fe inneha miftahu kulli şerrin." Arak içmeklikden saklanyň. Ey ummatim, arak içmeklikden saklanyň diýip Peýgamber aleyhissalam. Ve tahqiq şol arak içmeklik hemme telekesilikleň açarydyr, telekesilikleň kilididir, açarydyr. Haýsy bir adam şol telekesilikleň gapsyny açyp içine giýirse, enwa we aqsam porum telekesiliklere gereftar bolar, telekesiliklere ýolguşar diýip musulman dogullar. Onun saýym Peýgamber aleyhissalatu vesselam ýene bir hadis-i şerifde fermaýşyp aýtýar: "Harramallahul hamra." Allah Taala arak haram etdi. "Ve kullu muskirin haramun." Ve her bir methetýän zat da haram diýär. Arak da haram we arakdan başga da näme zat adamyň methetýän bolsa, o da haram. Bir zat ki şonu kän içeňde adamyň methetýän bolsa, şonu az içmeklik de kän içeňde methetýän bolsa şol haram. Ve şonuň azazygy içmeklik de şol kän içeňde adam methetýän bolsa şol haram bolýar. Otan bir adam şondan azazyk da işte o da haram edil musulman dogullar. Sen arakdan bir damja içseň de haram, şonuň ýana bir käsäni doldurup, ya şonuň ýana bir liwany doldurup, ya bir parjy doldurup içmeklik o da haram edil musulman dogullar. Azy käni hemmesi haram. Bir entek adamlar araka dowam mykadiye, dertlere derman mykadiye ýok. Peýgamber aleyhissalam aýtýar: "İnnehu leyse bidawain walakinnehu da'un." Arak içmeklik diye hiç dawa dädir diye, hiç bir derdiň dermany dädir, belki şoň özi bir dertdir diýdi musulman dogullar. Arak içmäýliň, arak içilýän ýere de hiç hasan barmaýlyň dogullar. Peýgamber aleyhissalam hadis-i şerifde fermaýşyp aýtýar: "Men kana yu'minu billahi vel yevmil ahiri fela yaq'udu ala maidetin tudaru aleyha el-hamru
Bir adam Hudaý Taalaga inanýan bolsa, kıyamet gününe inanýan bolsa, ol bir saçak iki onunla arak koyulan bolsa, ol saçağın başında oturmur diye. O zaman doğullar hiç açan arak içmeýliň. Arak içmeklik bizim imanımızı ayırar. Arak içmeklik bizi olakan günäge murtekip ettirir edi Müslüman da olur. Onun zaman Peygamber Aleyhisselam yeni bir hadis-i şerifte fermaýş edip aýtdy: "La yeşrabu şaribul hamri hina yeşrabu ve huve mu'minun." Bir arak içýän adam arak içmer, şol arak içen wagtynda mu'min bolup arak içmer diye. Bir adam arak içjek bolsa, şonuň imanyny bedenden sygyryp aýrarlar. İmansız bolup arak içer edi Müslüman da olur. Hudaý etmesin, bir adam arak içip tuqa dünýäden geçse, bir iman bolup dünýäden geçer edi Müslüman da olur. O zaman hey ura habardar bolaylyň, şunun ýanak arak içmeýliň, araga ol öýlemeýliň. Hatta Peygamber Aleyhisselam bir gene bir hadis-i şerifde gaty araga teleke bilip şeyip aýtýar: "Men şeribel hamra fela tuzawwijuhu ve in marida fela ta'uduhu ve in mata fela tusallu aleyhi." Haýdy bir adam arak içdi, oňa gyýyz bermeň, eger merizlete soramana barmaň, eger ölse arak içýän adama hatta cenaza çykmaň diýdi Müslüman dogullar. O zaman arak içmeýliň, bir wagt içende bolsak, günämizden tobe edeýliň diýdi Müslüman dogullar. Şu mal wagtymyz baka, tobe edeýliň dogullar. Tobe edeýliň, arak içmeklik şeýle bir uly günädir diýdi Müslüman dogullar.